Hayret salam. Gelin biz bugün şular ýaly eskimolar ýatalyň. Bu eskimolaň içi tortuň owun tolunan ýatalan muňa eskimo pirojna diýeliňmi ýa eskimo tort diýeliňmi, eskimo köke diýeliňmi garadyna şular ýaly içi owradylança tortdan, maňyzdan, şokoladdan ibaret bolýar. Hem tagamy tüýji hem gaty kynal aňsatjak, hem çagalar gaty gowurýar, gaty himmeti hüwet edip iýänçe kökçükleriniň tortlarynyň biri bolýar. Hemem ýatamasam kynal. Gelin biz bugün şol eskimolar ýatalyň. Gerek zatlar 150 gram biskvit owuntugy, 50 gram maňyz, 100 gram şokolad. Biskvit owuntugy diýänmem şol bir tort pişireňizde bir galan gaçan bolýar, ýa döwlen bolýar, ýa bir tort pişireňizde pöp görüp ýokary galýar bolýan. Şo taýtyn kesip aýyrýar. Şolar ýalyk ýa bir list ýarym list galýar, şolar ýalyk bir galanlaryndan hem etse bolýar ol owuntugyny, biskvitiň owuntugyny. Ýok olar ýalyňyz ýok bolsa ýöritöläp özüňiz şolar ýaly krasny barhat pişirseňiz ýa bolmasa şokoladny biskvit ýa ýöne biskvit pişirip bilersiňiz. Şonu pişirip şonam eliň bilen soňan soň owradışdyrýan bolýan. Ne şular ýaly owradylan biskvit bolýar. Bir de şondan 150 gram gerek. Şular ýaly krasny barhadyň pişirilge çöregi bardy. Şondan etjek beraberim gara biskvitden etjek. Ýöne wideoň başynda görendiňiz gara biskviti içini açyp görkezipdirin, gyzyl dälläni. Men köpräjik etdim täze ýyl bolanlygy sebäpli bir doganyň çagajyklaryna hem goňşymyň çagajyklaryna paýlar ýalak diýip şoň üçin gyzyl galmandyr eýen paýlapdyr, özümde diňe garalary galypdyr. Şoň üçin içine hem üçin başda gyzyl bolup soňam gara görkezýär diýäýmen. Hem gyzyldan hem garadan etdim. Ýöne edilşi şo birda bir içiniň biskvitiniň rengi ütgeýär. Biskvitlerimiz owradanmadan soň 11 gara aýrýarda şokoladmy eredýär. Şokoladmy da eger mikrovalnovkaňyz bar bolsa mikrovalnovkada bolmasa da buğda eredýär. Hiç ýyl ot dogy beredem, zok kaynadam, zok bir erese boldy bize şu üstüne goşmak üçin. Birim maňyzlamada owradyşdyryp çykýar. Gabymyza ilk biskvitimizi goşup üstüne maňyzymyzy goşýar, bir içine garşar ýalyk. Eger şokoladyňyz hem ýok bolsa, bu eskimolaň bir hili gowuny garnam ýok diýen ýaly, şoň içinde var esas bir ýelmeşer ýaly, miskel kremem bolanda bolýar. Bir tort edeňizde, zat edeňizde miskel krem alan bolsa, şonu maryp bilersiňiz. Esas maksat şu owradylança zatlarymyzy bir-birine ýelmeşdirmek-de, şoň üçin haýsy bar bolsa, şonu goşup bilersiňiz. Eskimolarda iň uly meseleleň biri şular ýa silikonowy formacyklar gerek. Şonyň bolsa, kändir gowuny garny ýok, halajynyňa salýan doň ýa gatda ýa ol nähil edeňde diýene iň esasy bize şular ýaly bir silikonowy eskimo formaty gerek. Garşymyzy gowja etip garýat, ellede şol esasy bize şeýdip bir-birine şeýdip ýelmeşdiremizde, ýelmeşýän bolsa bollygyna şeýdip gytyşdyryp görüň, şu ýelmeşip tuduruny taklajak bolsa, onda bollygy eger şoň ýalyk edeňizde taklaman owranyp duran bolsa, üstüne ýene-de ýa şokolad ýa-da krem çagaşdan goşaýmaly. Eger garşymyzy şeýdip gow edip basyşdyryp, gowja basyşdyrýar üstüne formamyzy şeýdip gow edip doldurup çykýar hemmesini. Illik diýil ýani men iň kiçikni allamam uly bolýar, sypap alaýdy ýöne şu gerek alanym. Şeýdip hemmejesini gow edip basyşdyryp gowja pretläçik doldurýar formamdy. Çöplerem dıkışdırýar, şeýdip gow edip çöpem gowja dykýar, sypyp durmadýar, soň gaçmadýar, hemmejesine çöplerini dıkışdyryp çykýar. Eskimolamyzdan
bir gije halajynlykda oýat agdyny ýapýatsy ýa-da ha sowluk soňdam marazilnikde bir 2-3 sagat doňdurup bilersiňiz, bahmyrak bolar ýalyk. Ýöne esasy agdyny ýapyp goýmaly, bir şu silikon formadan çykanyna pytramaz ýaly doňsa gataşsa taýýar boldy. Hemen 4 çağaşlama bir gije bolup geçdi. Indi goýja gataşypdyr, alşypdyr, bir-birine gowy gelmeşipdir. Nämen şeýdip gabyndan çykarsam öýde aňtatjak çykýar. Indi gataşandyň. Indi himmetini ilki şeýdip çykaryp çykýar gabyndan görüňňä. Gataşypdyr, goýja eskimo şekilini beripdir. Şeýdip hemmejesini ilki çykaryp goýýar gabyndan soň şokolady batyramyza aňtat bolar ýaly, çaltyrak bolar ýaly. İlki baryny çykaryp goýýar, ondan ýöne hayal ýagallyk etmän, şu sowuk wagty, doňraçyk wagty şokolada batyryp çykaýar bolanmady. Şunyň şokolady üçinem 250 gram şokolada 70 gram suwuk ýagy goşýar. Aleyna ýa günöwä karşı olar ýaly suwuk ýagy goşýarsa mikrovalnovkada goýja edip eredýär ony. Ondan taýýar şokoladymyň üstüne şeý diýärdi, eskimolamy batyrşdyryp çykaýar. Şunyň şokoladynam her hili reňkde öz isleňize görä edip bilersiňiz. Gara şokolad ýa ak şokolad ýa reňkli şokoladlaryňyz bar bolsa, olardanam edip bilersiňiz. Renk bolsa hasam bir hili göze ýakymly, bazarlyja bir owadan görnýär, hem hili çağalara da işdäççe gowy görnýär. Türlü renk etseňiz hasam gowy bolar. Şokoladym eredip şular ýaly udynja beýikçe stakana goýsaňyz, aňsat bolar. Eskimolar sygar ýaly agdy giňçe udynja stakan bolsa, soň batyraňyzda size aňsat bolar. Men eskimolamyň ýartyna gara şokolad etdim, galan ýarraçygyna men ak şokoladym edän etdim, ýöne ak şokoladym adrajyk eredipdir, bütöwi hemmesine boýuna ýetmedi, şoň üçin şeýdip çemçejik bilen üstünden akydyşdyryp hemme ýerine ýetirsek bolýar. Ondan öz isleňize görä üstüne owunjajyk zatlar tepip bilersiňiz, bezek üçin çağılan halayan monjajyk diýdi ýenejigini, ýa bolmasa ýene-de bir şokolad eredip üstünden şeýdip çydyjak çekip geçip bilersiňiz. Galan zat öz isleňize, öz göze ýakymly görüşiňe bagly, özüň owadanlaşdyryp bermeli. Taýýar bolan eskimolamydy. Biziň eskimolamyz taýýar boldy. Görüňňä, owadança goýja eskimo boldy. Her birini çöpünden tutup çyk iýbermeli. Bular hem çağalar gowurýar, hem ýöne soňky döwürde tortlaň zatlaryň üstüne goýýarlar owadanlap. Onda da erbet gelşeni goýja görnýär. Tortyň üstüne goýmak üçin hem edip bilersiňiz. Dedem şular ýalyk eskimo ýatasaňyz şowly bolsun, noş bolsun.